Abada milli siyahatçılık zoluğuna geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykargaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahaty we onuň çäklaryny guralan beýleki çäreler uly üstünlük bilen jemlenildi. Şu münasibetli halkary çäreleriniň ýapylyş dabaraty geçirildi. Abadanyň gözel künjeginde ýaýbanlandyrylan dabara ýatda galjy wakalary, täsirli pursatlara baý boldy. Habar deňdiniň jany şypaly ajaýyp kenaryna geçirilen halkary maslahat totoş dünýä ähmiýetli meseleleri öz içine aldy. Halkara forumyň çäklaryna dörli gurlara degişli çärelen gurulmagy, maslahatyň köpügürlük häsiýeti eýe bolanynyň aýdyň beýanlary. Bu bolsa halkara forumyň çäklaryna kabul edilen çözgütleň ähli ösüşiň bähwidine gönükdirilenini bellemek gerek. Täze taryhy ýamyň möhüm wakasyna öwrilen halkara çäretiniň ýapylyş dabaratyna çykyş edenler häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň başyna başlan giň möçörli özgörtmeleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlükli durmuşa geçirilýändigini ýatydylar. Munyň özi halkara maslahatynyň çäklerini kabul edilen çözgütlerde öz beýanyny tapdy. Bu ýerde guralan çäre gatnaşýan Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornwasary az derejede ösen deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler we kiçi ada döwletler boýunça ýokary wekili Rabab Fatima çykyş edip, bu ýerde gurulýan halkara maslahatynyň we ordaş çäreleriniň ýapylyş dabaratyna gatnaşmagy özü üçin uly hormat hasaplaýandygyny aýtdy. Şeýle hem ol bu ýerde bildirilen mehmansögerlik, taryhy maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen üçin hormatly prezidentimiz hem-de Türkmen halkynyň mellili ijri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyza şeýle hem Bagtyar Türkmen halkyna çuňur hoşallygyny ma'lum etdi. Belent mertebeli mehman Hadar deňdiniň ajaýyp kenaryna geçirilen halkara maslahatynyň çäklaryna kabul edilen çözgütleň ähli ösüşe kuwwatly itergi berjekdigini nykdady. Bu halkara maslahatynyň dünýä bileleşiginiň garaýyşlaryny, ösüşe bolan gadaklanmalaryny özüne jemlenýäni bellep, Rabab Fatima maslahatynyň çäklaryna maksada laýyk we üren netijeli çözgütleň kabul edilenini belledi. Halkara maslahatynyň dowamyna döwlet we hökümet başdanlarynyň, hususy podan wekilleriniň çykyşlaryna giň orun berildi. Şeýle hem bu ýerde ýaşlaň, zenan liderleriniň, raýat jemgyýetiniň forumlary geçirildi. Munyň özi halkara maslahatynyň çäklaryna guralan çärelen köpügürlük häsiýeti eýe bolanyny görkezdi. Bu bolsa köp taraply gatnaşyklanmagyň beýlekde ösdirilmegine kuwwatly itergi berer. Abadanyň gözel künjegine halkara maslahatynyň jemin jemleýän dabara geçirildi. Munyň özi ähli ösüşiň ýolyna möhüm ädime urildi. Belenilşýäli bu çäreler deňde çykargaty bolmadyk döwletler üçin täze ýamyň başlangyjyna urildi. Belent mertebeli mehman deňde çykargaty bolmadyk döwletleriň hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini giňden ulanmakda möhüm ähmiýeti bolan maslahatyň jemlerine ýokary baha berdi. Hyzmatdaşlygyň netijeli uğurlaryny ýola goýmak, bilelikdäki taslamalary amala aşyrmak arkaly döwletler öz halklary üçin nurany geljegi üçin ederler. Bu bolsa ähli taraplan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ýol açar. Şeýle hem ol halkara çäreleriniň üstünlükli geçirilmegi bilen Türkmen tarapyna ýene bir ýola hoşallyk bildirdi. Munyň özi ýokary baha münasipdir diýip Belent mertebeli mehman sözünde dowam etdi. Şeýle hem ol sözüniň ahyryna geljek ýyllar üçin kesýetlenen hereketlen maksatnamasynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegine hem de taraplaryň golluk berilejekdigine ynam bildirdi. Gözel abadadan ýakymly täsirler bilen gidýänliklerini aýdyp, Rabab Fatima hemmelere öz hoşallygyny ma'lum etdi. Şeýle hem abada milli siýasatçylyk zolugynyň halkara derejesindäki forumlaryň maslahatlaryň geçirilýän merkezine öwrilendigini alamatlandyran çäreleň ähmiýetiniň belent bolanyny beýlenildi. Çykyşlarda beýlenilşýäli Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahaty we onuň çäklerini guralan halkara çäreleri guramaçylykly geçirildi. Olar baradaky maglumatlar dünýä giňişligine ýygyderli beýan edildi. Ýurdumyzda asyrly däbe urulan dawaralan guramaçylyk derejesine döwlet tarapyndan möhüm ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Munyň özi halkara çäreleriniň abadanyň gözel künjegine geçirilen jemleýiji dabarasyna hassa äşgär duýuldy. Bu bolsa meýilleşdirilen çärelen we dabaralan guramaçylyk derejesine hemme taraplaryň esasda çemeleşilýändiginiň nowatdaky beýanyna urildi.